Men bärde bir ýöne köýje bir zat aýdyp geçende ýine bir 5.000 10.000 dollar bilen bir adamy öldürtýärler ýa-da adama 5.000 10.000 dollar berseň birini öldürüp bilýär-de. Indi bärde trilyonlar barkan genotsit bolmagy men pikirimçe bir bolaýjak zatda. Ya da milleti kırıp bilýärler. Sebäbi puluň nämetine serediňde şoň ýaly bolýar-da. 10.000 dollar üçin bir adam öldürüp bilýän bolsa, şoňa trillion berilende bir milleti kırıp bilýär-de. Hmm. Bolýan adam şo zat dämiş bu. Aydın, sen şunu gurulmak duran wagtyň men şu trillion diýmek näme? Bir video var, şonu açaly, şo gidip dursun. Bizem Ine gurulmak bereli. Trillion näme zat bu? näme Ondan soň bar ýene näme? aýlanyp şu gaza nämämize geleli, temamyza. Bu zatlara şu görýän welin şu zatlaryň ýanky nämesini, bahasyna, zadyna seredip görýän hasapbak görýän welin hakykatdan hem şo taýdan ine şu adamlaryň daşary çykmagan bir planly edilen zada meňzeýär-de. Sebäbi gerek däl şo taýda şuňa soramasyn adamlar. Näçe adam az bolsun, hatda hiç ýok bolsun şo taýda. O taýda näme gaz çykarmak üçin 6 milyon adam gerek däl de olara. Şu zatlar hem ýöreýte diýen olmaklara mümkin. Ýöne biz şo taýda dolup ýaşaýas, şoň üstünde, şo baýlygyň üstünde ýaşaýas. Ýöne bize şonu hiç kim aýdan alam, görkezden alam. Hatda özüň gyzyklanan wagtyň hem seni ýok edýärler-de. Almurada siz nämeler aýdyp biljek şu neft gaz ugrundan?